argylaryň katyly bolýan ülkesi. Bezer goýnun çağalaryň gülkisi. Gadymy ahalyň täze ülüňisi. Bu arkadag şäheri, bagtyň şäheri. Ene yere gül yakadır, keştedir. Arkadag şäheri, bagtyň şäheri. Bagty çuwan türkmen bagty keştedir. Arkadag şäheri, bagtyň şäheri. Assalamu alaykum, mehriban ýyleşler. Salam aýdym sadyň mehriban muştaklary. Hormatly mehmanlar, biz siziň ähliňizde Ýanglan ýarym telewizisiňiň bereketin hem bagtyň şäheri bolan Arkadag şäheri boýunça ilkinji gezek geçirilýän tapgyrynda hemmejiňizi hoş gördük. Ählimide mälim bolşy ýaly gahrman Arkadagly. Arkadagly gahrman Serdarly watanymyzda Ýanglan diýarym telewizisiňe gatnaşýan höwesçiň aýdymçy ýaşlarymyz üçin watanymyzyň şöhratly wakalaryny wasp etmek, gadymdan gelýän milli aýdymsat sungatymyz dünýä ýaymak mukaddes täpleň birine urly. Kut soňçyla halkymyzyň milli lideri, gahrman Arkadagymyzyň Kämil paýhasyndan kemal tapan ajaýyp fitirlerinden nören Pähim paýhas ummany Magtymul Pragy ýylyna geçirilýän Ýanglan ýarym telewizisiňiň çäklerine ýanglanjak täzeden täze aýdym sazlary dinlemek diýsen buýsançly. Çünki biziň ählimizden kalbymyz garaşsyz diýarymyzyň ösüşlerine, gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly gahrman Serdarymyzyň döredip berýän giň mümkinçiliklerine bolan gowançdan hem buýsançdan daly. Biz hem ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň, ruhy baýlyklarynyň, medeni genç hazinasynyň dünýä derejesinde ýaýwanlanmagyna ak ýollar açýan milli aýdymsat sungatymyzyň halkara derejesinde şöhratlanmagyna giň mümkinçilikler döredýän milli medeniýetimiziň we sungatymyzyň hak howannary gahrman Arkadagymyza hem-de Arkadagly gahrman Serdarymyza şäksiz sag bolsun aýdýar. Halkymyzyň milli lideri gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, Türkmenistan döwletimiziň beýik ösüşlerini jümle jahana ýaymakda alyp barýan beýik işleriniň elmidama rowaşyklary betlenmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Hormatly watandaşlar, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly gahrman Serdarymyzyň parasatly ýol başçylygynda 2023-nji ýylyň 29-njy iýunyna gyýka wagtyň içinde jahanda deň taý bolmadyk akylly şäher Arkadag şäheri gurulyp halkymyza peşkeş berildi. Olay şatlyk şowkuny beslenen akyllar şahyrymyz Magtymul Pragynyň şygyryýet gününiň hemde medeniýet hepdeliginiň bu ýyl ak mermere büranen günnizleri aýdyň, gijeleri nurany Arkadag şäherimizde geçirilmegi de olay many mazmuny eýedir. Pähim paýhas ummany Magtymul Pragy ýylmyzda ýaşlaryň we ýaşlyň şäheri diýilip yglan edilen Arkadag şäheriniň açylyş dawrasynyň bir ýyllygy, dostonluk döwletleriniň sungut ustaatlarynyň hem-de ýurdumyzyň meşhur aýdymçylarynyň gatnaşmagyna uly dawara bilen bellenip geçirildi. Türkmen sungatynyň iň bir naýbaşy bäsleşiklarynyň biri bolan Ýanglan diýarym telewizisiňiň bu ýyl ilkinji gezek Arkadag şäherine hem geçirilmegi sungata maýyl kalplary buýsanç duýgusyna besledi. Mawy ekranyň öňünde bize tomoşa edýän mehriban tomoşaçylar, şeýle hem dawaramyzda gatnaşýan hormatly mehmanlar. Geliňädir bolsa, Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerini geçirilýän Ýanglan diýarym telewizisiňiň ilkinji gezek geçirilýän Arkadag şäher boýunça tapgyryna gatnaşýan ýaş aýdymçylarymyza adalatly baha berjek hormatly emin agalarymyz bilen tanyş bolalım. Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jepbarow. Türkmenistanyň halk artisti Leyla Begnazarowa. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewa. Türkmenistanyň halk artisti Sehet Mehmet Recepbaýew. Türkmen owazy teleradio ýaýlymynyň folklor halk dörejeligi bölüminiň müdiri, Türkmeniň altyn asr telewizisiňiň ýeňjisi Merjen Esenowa. Şeýle hem Türkmenistanyň halk artisti Eminler toporunyň başlygy Kerim Alyasow.
Şeýleken bugun kunna aýdymçylarymyza Arkada şäheriniň birleşen orkestry sazandarlyk eder. Çeper ýol başly we dirjori Gonç Muhammed Saparaliýew. Ededileşler, hormatly watandaşlar. Gelinginde bolsa sahnamyzda ilkinji nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdäşlerimize söz geçirelim. Altın harpda keştelenip beyge galanlar adyň. Arkadaň ihlasyndan görkü sen köpet dağın. Arkadagly serdarymyz arşa götürdi şanyň. Şally adyň bu ýolla bolsun bagtyň rawany, pehim paýha summany, magtum bolup pıragy. Assalamu alaykum edilileşler. Salam mehriban tomoşaçylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe pehim paýha summany, magtum bolup pıragy ýylyna türkmen halkymyzyň her bir güni toy bayramlara beslenýär. Hawa ören dogry belläkeşdiň kakajan. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe pehim paýha summany, magtum bolup pıragy ýylymyzda gahrman arkadagly gahrman ferdarymyzyň parasatly ýol başçylygyna toýlar toýlaşýan iri watanymyzyň mehriban halky toýlardan toýa barýar. Anha bugunem gözel arkadag şäherimizde Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asyr bäýteşiginiň çäklerini geçirilýän Ýanglan diýarym tele bäýteşiginiň arkadag şäher saýlama tapgyry ilkinji gezek geçirilýär. Bize şeýle ajaýyp zamanany peşkeş beren gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň jaýlarsag belent başlary aman bolsun. Gahrman arkadagly gahrman ferdarymyzyň tutýan tutumly işleri il mudama rowaşlyklara wetlensin. Onu ýanglan diýarym telewäsleşigine ilkinji bolup çykyş etmek nowaty, ýagny kimnekkä elbetde onu häzir bilýäs, häzir ilkinji bolup çykyş etmek aýdymçyny ýanymyza çagyrýar. Mehriban ýyleşler, ediz tomoşaçylar, anha bugunky ýanglan diýarym telewäsleşigine ilkinji çykyş etmek nowaty, ýagny ýanymyzdaky gerçek ýigitimize maşlanýa hoş gördük. O salam. İlk bilen özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Men Döwlet Mehmet Azada adynda Türkmen milli dünýä dillerini tutudynyň talibi hem de Arkadag şäheriniň ýaşaýjysy Hemra Öwed Muhammedow. Hemra, anha bu bäsleşige ilkinji bolup çykyş etýäňiz. Elbetde tolgunýan bolsaňyz gerek. Näil duýgular başdan geçirýär? Elbetde ilkinji bolup çykyş etmek, birinji bolup çykmak tolgundyryjy pursat. Şu ýyl ilkinji gezek Arkadag şäherimizde ýanglan ýarym telewäsleşige geçirilýär. Şu bäsleşige şu şäherde ýaşap gatnaşmak bagty maňa da meýesler etdi. Men özüm ören bagty duýýan. Köp sag bolun Hemra, arzuwlaryňyz saatly bolsun. Mehriban ýyleşler, ediz tomoşaçylar. Anha ýanglan diýarym telewäsleşiginiň ilkinji bolup çykyş etmek nowaty Hemra Öwed Muhammedow. Onu näme gyzgyn el çarpyşmalaryňyz bilen Hemra Öwed Muhammedow garşylalyň. Çekip sen türme bugün sever yarım minli Al yamakta vurma seyadıldım tarım minli Seyadıldım tarım minli Al yamakta vurma seyadıldım tarım minli Seyadıldım tarım minli
baksa bağım minni Kara baksa bağım minni Karalar manarım minni Ezdin kıvır yarım minni Bağ içine yar sallanıp girinne Bilbilleri sayramalı hayrana qalırı Keş dedip terçemin ürü yürenне Kanattan ayrıları pervana qalırı Pervana qalırı Ulık Cemal, ınha görüşmeye ali bäsleşigimizde ilkinji çykşadan aýdym çeýmez Hemra, Gurbanur Deliliň sözlerini öwdegel tekaýyň sazyna ajaýyp meňnatly aýdym ýerine ýetirdi. Özüniň ýürek buýsanjyny halkymyza ýetirer. Hemra başystyna Meňli diýen aýdymy öwdegel halipam ýolundan ýüregime ýakyn görüp şol aýdymy özüm bäsleşikde ýerine ýetirmek ýüregime makul bildim. Şu fürsatdan peýdalanyp şunun ýaly ajaýyp durmuşda ýaşamaga, şular ýaly gözel durmuşda arkadagly şäherde ýaşamaga, şular ýaly ajaýyp sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilik berýän gahrman arkadagymyň, arkadagly gahrman serdarymyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak, ýyl ýurt bähwetli ähli tutumly işler rowaşlyklara wetlendim. Köp sağ ol, arzuwlaryň hasyl bolsun. Hormatly watandaşlar, mehriban illeşler, gelingen bolsa Hemranyň ýerine ýetiren aýdyma halipalarymyz nähilsini bererkä. Ul hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Sehet Mehmet Recepbaýew söz geçirýär. Assalamu alaykum hormatly adamlar, hormatly mehmanlar. Biz ajaýyp zamanada aýdym saza, bagışçylygy, medeniýete, sunugata sarpa goýulýan döwürde ýaşaýas. Toýlanmady arkaýyn geçirýäs. Bayramçylyklarymyzy ýokary derejede belläp geçýäs. Mehman kabul edilýäs, mehmançylyga bary belýäs. Biz çağacı pulamynyň elinden tutup owadan şäherlerimize aýlap olaryň şadyan gülkülerini dinläp berýäs. Bu bolsa biziň üçin ulakan bagyt, bize mundan uly bagyt bolup bilmez. Bu bagty bize gahrman arkadagly serdarymyz berdi. Arkadagy şäherine, gojaman Köpetdaň etegine, sergin taýaly ýerde, arasda howaly ýerde gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen gurulup halkymyza ulanmaga berilen Arkadag şäherine ýanglan diýarim telebäsleşigi, uly şowhun bilen, uly şatlyk bilen dowam edýär. Şol geçirilýän sunugat bayramçylygy bilen Arkadag şäheriniň şöhre gatnaşan tomoşçylaryny, ýaş estrada aýdymçylaryny tüýsürekden gutlaýas. Ýene bir bellemel zat şu ýylky çykyş edýän estrada aýdymçylary Arkadag şäherinde geçirilýän ilkinji ýanglan diýarim gatnaşçylary, şonuň üçin hem bäsleşe gatnaşan ýaş estrada aýdymçylaryny bagtlary çugun aýdymçylar diýip men hasap edýän. Hormatly adamlar, bize şeýle ajaýyp zamanany peşkeş beren gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadagy serdarymynyň jallary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, başlary dik bolsun, tutýan tutumly işleri, ýyl wähwetli, ýurda ähmiýetli işleri elmydama rowaşlyklara wetlendim. Hemra aýdymyny dinledik, ýene tomoşçylarym dinlendir, emin agdarlar dinledi. Halipalamyzyň aýdymyny alypsyň, Türkmenistan halk artisti Özgel Tekaýewiň aýdymyny baýdym biz dinläp kulagymyz ganan aýdymlar. Sebäbi halipalar baýdymlary ýokary derejede ýerine ýetirdi. Ýöne hemra sen azaçyk bärden gaýtmalyň bar aýdymyň içinde. Şoň üçin bir azrak ýene halipalaryň ýazgylaryny dinle. Sebäbi içinde alynýan öwrümler bar, owodallyklar bar. Şonu azyk bärden gaýtmalyň boldy. Azyk ähäňne çykan ýerleriň duýuldy. Gelecekde sana ulustürlükler arzu edýän ýöne sesin gowy, ruhdan düşme, hökman aýdymgy dowam etmeli, sen ýaş oglan sesin gowy ýöne hökman täzeden şu aýdymlary halifalaryň aýdymlaryny ýazgylaryny gowy dinle sesin gelip dur ýöne şu aýdymlara. Sana üstünlük arzu edýän. Sağ olun halifa. Ene hormatly adamlar, mehmanlar görüşmede alyp halipalarymyzyň synyny dinledik. Gelingen bolsa halipalarymyzyň Hemra beren bahasy bilen tanyş bolalım. 9 Jembaha 63 deň boldy. Gynanmalar Hemra, biz sizden uly üstünlük arzu edýäs.
Ededileşer, hormatly davara gatnaşçylar, gelinginde bolsa sahnamyzda indiki nowatda çykyş etjek aýdymçyýymyzy iglan etmek üçin kärdeşimiz Kakajana söz geçirelim. Köp sağ olun. İslam Ozuk Cemal. Mehriban adamlar, ediz tomoşaçylar, Ýanglan diýarym telewäsleşigi uly şatlyk şowkun bilen dowam etdi. Indiki çykyş etjek aýdymçyýymyz Sahyjepbar Fatymaky Arkadag şäher ýürüte sunugat mekdebiniň 1-nji ýyl talibi Guljemal Çaryba. Guljemal, hoş gördük. Sağ olun. Guljemal, anha bugünkü Ýanglan diýarym telewäsleşigine gatnaşýaňyz milli türkmenli wagtlaryna gelipsiňiz, ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz milli aýdymlarymyzyň biri bolmaly şeýle dämi? Hawa, men şu gün Ýanglan diýarym telewäsleşigine gyýdyrywyň aýdymy diýen aýdymy ýetirdim. Guljemal, biz bu aýdymda size issillik arzu etýäs, ýürek arzularyňyzam iýleşmedi bilen paýlaşýas. Bir de şular ýaly mümkinçilikleri ödüp berýän gahrman arka dağımyda, arka dağlı gahrman serdarymyzda tüýsüregimizden sag bolsun aýtýar. Goý gahrman arka dağımyzyň, arka dağlı gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, alyp barýan işleri el müdamy rewaçlyklary beslensin. Köp sağ olun Guljemal, arzularyňyz hasyl bolsun, size sunuga dälimli okularyňyzda diň issillikleri ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu etýäs, sahnamyza ýollaýas. Sahnada Guljemal Çaryba garşylalyň. Yarım gitti derya bilen aylanyp, goý bir molam yarım bilen gideyin. İrsiz günsiz bir sannyga jaýlanyp, goý bir molam yarım bilen gideyin. Goý bir ahun yarım bilen gideyin. Yarım gitti can iştesi bağrım kebap bulup çişedilir. İciz oğlum başım şumayadıllı, koy bir molam yarım bilen gideyin. İciz oğlum başım şumayadıllı,
Koy bir mollam yarım bilen gideyin. Koy bir ahun yarım bilen gideyin. Gülcemal'ın yerini getiren aydymyna emin agdalarymyz nähili baha bererkä? Onda ul hormat bilen Gülcemal'ın yerini etiren aydymyna özüniň fiýini bermez üçin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewa hormat bilen söz geçirýär. Salam aleykum mehribanlar. Şu gün biz Ağşekerimizde, Arkada Ağşekerimizde Ýanglan ýarym telewäsleşigini ulu şowkun bilen öz Arkada şäheriniň ýaşaýjylary bilen bilelikde tomaşa edip otyr, geçirip otyr. Şeýle bir owadan sahna gurup sadanalar hem gow ýerine ýetirip dur. İlki bilen şeýle ajaýyp mümkinçilikleri, şertleri döredip berýän. Biziň ýaşlanmada ulu şertler döredip berýän. Ösmek üçin bütün dünýä medeniýetimiziň, sungatymyzyň, milli miraslarymyzyň bütün dünýä ýaýramak üçin ähli şertler döredip berýän. Arka dağımda, arka dağlı gahrman serdarymyza tüýsürümden sag bolsun aýdýan. Goýalaryň janlary sag bolsun, başlar dik bolsun. Hemişe tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Bizim öz eserlerimiz bilen arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň ähli edýän işlerini wasp eder. Gülcemalçygym, aýdyma gow ýerine ýetirdiň. Tuweleme tesiňem owadan ownjajyk gaýnawlanma. Yönü ikinci aydymyňda ýanky saty ýerine ýetireňde bir adajyk bolmadyk ýerler bar. Yönü ilmi dama şowly bolup duranok. Bir aydym bilen ketgitläbem bolmaýa. Häzir belki täzeden aýtdysak onan gowam aýtmaň ahmal. Men äten gow aýtsaňa ynanýan. Yönü ýanky birinji aydymyňda näme diýip başlaýa başynda? Şol günlerimiz hinne gali. Şotay, şol gün gözüm senne gali bolmaly. Şol gün gözüm senne gali sözünü bir şojaga şeýerine ýalňyşra öwrenipdiň, dogry öwrenmeli. Umuman men haladym ýerine ýetirşiňi, tetiňem owadan gelşä, sahna da owadan gelşäň, taň üstüni gardy edýänjigim. Sağ ol. Edýbileşer, hormatly watandaşlar. Inha Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewanyň Gülcemal'yň ýerine getiren aýdymyna, halipa maslahatlaryna diňledik. Inni hormatly emin agdalarymyzyň Gülcemal'yň ýerine getiren aýdymyna beren bahalary bilen tanyş bolalym. 9 Jemi 64-de deň bolly Gülcemal gynanmaly. Gülcemal bizde ulusynyklar arzu edýär. Sağ olun. Ene hormatly watandaşlar, mehriban tomaşaçylar görüşüňiz ýaly ýanglan ýarym telewäsleşigimiz diýsen gyzykly we şowkuny dowam edýär. Enne bäsleşigimizde inniki çykşaça aýdymçy kimkä? Onu bolsa häzir mawy ekranyň üstü bilen Qaqajan bize ýetirer. Elbette, köp sağ olun. Islam, inniki çıkış etmek novati, Sahjepar Fatınaki, Arkada şäher ýöretim sungat mektebining bagtyar talebi Adat Qurbanow. Adat, hoş gördük. Köp sağ ol Qaqajan. Adat, anha bu ýanglan diýarym telewäsleşigi Arkada şäherine ilkinji gedek geçirilýär. Elbette ilkinjiler bolmam çıkış edýär. Näil duygular başdan geçirýär? Men diýsen degen Qaqajan. Saat diýsen Arkada şäherinde ilkinji gedek geçirilen ýanglan ýarym telewäsleşigine gatnaşmak bagty maňa hemmiýet beretdi. Talip ýaşara şolar ýaly mümkinçiligi döwlet beren gahrman arkada gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Janar sag bolsun, ýyl ýurt döwlet tähwitli alyp barýan işleri elmi dama rowaj alsyn. Köp sag olun Adat. Arzularyňyz hasyl bolsun. Adat, aljaýan aýtýan. Sag ol, Qaqajan. Aljyramallar sahnamy size garaşa. Mehriban ýeşler ediz tomaşaçylar. Gyzgyn el çarpışmalaryňyz bilen Adat Qurbanow garşylalyň.
Arkada binali tede bir şehir, arkada emrinin kemali gilli, ahlasi bilin koşulup mehir, ovadan binalar asmana galli. Ahlasi bilin koşulup mehir, ovadan binalar asmana galli. Vatanam, vatanam, arkada serdali yedil vatanam. Vatanam, vatanam, arkada serdali yedil vatanam. Gelinginde bolsa azadyn ýerine getiren aýdymyna özüniň halipa maslahatyny hemde adalatly synyny bermek üçin Türkmenistanyň gahrmany Maya Quliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň muallimi, Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew uly hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, hormatly tele tamaşaçylar, hormatly halifalar. Jahanna deňi taýyp bolmadyk arkadagy şäherinde yaşamak üçin ähli şertleri bolan, döretmek üçin, işlemek üçin ähli şertleri bolan arkadagy şäherine ilkinji gedek Ýanglan diýarym telewäsleşigi geçip dur. Şu ajaýyp toý bilen, şu owadan toý bilen siziň ähliňizi tüýsürekden gutlaýar. Çünki arkadagy şäher yaşlaryň şäheri, bagtyň şäheri, geleceğiň şäheri, şu günüň şäheri, arkadamyzyň ihlasy siňen şäheri. Şonuň üçin gelecekde şu şäherde diňe toýly günler hemmämize miýesser etsin. Fursatdan peýdalanyp şeýle biziň raýatlarymyz üçin boleliň durmuşda, bagtyar zamanada ýaşamaga döredýän şertleri üçin, ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda, arkadagly gahrman serdarymyzy tüýsüregimden köp sag bolsun aýdýan. Goý olaryň janlary sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri el madama rowaşlyklara weslensin. Ene hormatly illeşler, şu gün biz Adatyň aýdymyny diňledik. Adat dogrudanam sen gowy aýdym saýlapsyň. Elbetde ýanky Nuri Halmamedowyň eseri Aýatladım kinofilminden artan aýdymy, awa Aýatladım kinofilminden biziň ähli illeşlerimizin yüreginiň töründe ýaşaýan aýdym. Hemmesi bilýär, meşhur aýdymda. Ýöne elbetde şu artan aýdymy diýilende bir ýeňil bolmady aýdym ol. Elbetde bärde bir ses talap edýär, duýgu talap edýär. Men özüm pikir etgörýände käwatlar şol aýdymy men näçe ýyl aýtsamam şu käwat bolmaýan wagt bolýar da. Ýöne sen oňa garamazdan gowy aýtdyň, erwed aýtdyň diýjek gel gowy aýtdyň. Ýöne biraz işlemeli, sesiňizi işlemeli, köpräk diňlemeli, köpräk ýanky halipalar bilen işlemeli. Ýanky Gurban olam yarın kaddi boyunu, hoş wagt olamanyň eýlen toyunu, her dem hyzmat eýläp barsam öýüne. Ana şo taýnam dogry aýtdyň. Ýöne birazjyk ynam ýeten ok saňa. Sahnada gowy gelişip dursun. Ýöne birazjyk sesiňe ynam ýeten ok. Şol ynamam nämeden dörýär? Haçany köp aýdanda, sesiň üstünde işläňde, köpräk türgünleşäňde ýam ynam dörep başlaýar. Şoň üçin gelecekde saňa sunwat ýolunda üstünlük arzu edýän. Assalamu alaykum. Taýin. Adat görüşňe aly halipalarymyň synyny diňledik. Bahalaryňyz sizi gyzyklandyrýan bolsa gerek. Onu hormat bilen siziň bahalaryňyz bilen tanyş bolaly. 10 9 10 9 9 9 10 Jembaha 66 deň boldy. Size elmydama sunwat alamyny üstünliklen ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Sağ ol. Edebileşler, hormatly watandaşlar, gelinginde bolsa sahnamyzda indiki nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin Kärdeşmet Kakajana söz geçirelim. Köp sağ olun Uduq Cemal. Onha Ýanglan diýarym telewäsleşigi uly şatlyk şowkuny bilen dowam etdi. Halipalarymyz hem joşýa, ýüreklerimiz hem joşýa. Indiki çykyş etjek aýdymçy hasam joşsa gerek. Gelin onu nädir ýanymyza çagyralyň. Salam. Hoş gördük bäsleşigimizde. Salam.
Men Berdi Muhammed Anayf adyndaky Arkadaş şäher molimçilik ortak narkotik mekdebiniň 1-nji ýyl talibi Aýbölek Ataýewa. Aýbölek, anha Bagtyar ýurdumyzyň Bagtyar talipleriniň biri elbetde şeýle akylly şäher, Arkadaş şäherini bilim alýaňar. Hemem bugünkü Ýanglan diýarynyň telewäsleşigi Arkadaş şäherine ilkinji gedek geçirilýär. Şu bäsleşigde gatnaşmagyna uly mümkinçiligimiz bar. Nähil aýdymdan çykyş edýär. Türkmen destanlarynyň biri bolan Şahenem Garip destanyny Tüne Derya diýen aýdym ýerine ýetirýän. Özüňiz halk aýdymlary aýtmagy görýärmi? Elbetde halk aýdymlary, destanlarda aýdymlar ýerine ýetirmäni görýän. Onu bu aýdymlar size üstünlük getirýän aýdymlaryň biri bolsun. Ýürek arzuwlaryňyzy iýleşme bilen paýlaşaýyl aýuly. Bize şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyzy köp sag bolsunlar aýtýas. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, başlary dik bolsun. Ýyl-ýurt bähwitli bütün adamzat ähmiýetli alyp barýan işler hemişe rugaşlyklary weslensin. Köp sag bolun, aýulak arzuwlaryňyz hasyl bolsun, size-de okularyňyzda. Şeýlekem aýratynam şu Ýanglan diýarynyň telewäsleşigine çykyş etjek aýdymyňyzda diňe üstünlikleri ýar bolman tüýsüregimizden arzu etýär. Mehribanlar onu näme sahnada Aýbölek Ataýewa garşylalyň.
İzarmi izan sensin, izarmi izan sensin. Balam deyip süzlen sensin. İçim içim, canım içim, mehrivanım, kevem içim. Bu panı dünya inlerin, mehir sütünün kanırın. Köngül arzumu yetirin. İçim içim, canım içim, mehrivanım, kevem içim. İçim içim, canım içim, mehrivanım, kevem içim. Aýbölügiň ýerine getiren aýdymyna halifalarymyzyň beren maslahatlar bilen tanışaýalyň. Onna ol hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazarowa hormat bilen söz geçirýär. Salam alik, mehribanlar, mehriban Arkadaş şäheriniň ýaşaýjylary, anha ýanglan diýarym telewiziýatlešig dowam edip dur. Şular ýaly owadanlyklary, şular ýaly owadan wakalary bize sepleşikli, dowamly peşkeş berýän gahrman arkadagymyda, arkadagly gahrman terdarymyda sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadagymyň, arkadagly gahrman terdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Şu ýerde Aýbölükçigimiz ýa-ni Tünü Derýa atly halk aýdymyny ýerine ýetirdi. Menem bir zat şu ýerde goşasym gelýär. Menem şahenem Garip Destanyny şahenemiň keşfini janlandyrypdym. Maktum Uladyna Milli Drama Teatryna şonna edil şulaydymy sahnada men ýerine ýetirmeli boldum. Şahenemiň hünürýan bolup derýa ýalwaryp aýdýan aýdymda şu şeýle bir akkynly bolmaly, şeýle bir owadan bolmaly, şeýle bir täsir etmeli. Onuň aýdymyň başyny başlangda göni tomaşaçyny özüňe bakdyryp başlamaly. Aýbölük senin tek ýaş inni başlayan, şonna da şu ýaşlygyňdan egerde sen gelecekde şu aýdym sady dowam etdirjek bolsaň, şular ýaly owadan sahnalarda çykyş etjek bolsaň, ilkinji günlerinden sen özüňe dinleýji gadanyp başlamaly. Dinleýjiler seni küýsemeli, aýdymyň küýsemeli, sahnada seni görmäni küýsemeli. Şo zatlary gadanmaly hükman. Şoň düşünem näme? Aýdymlary ýerine ýetirende saňa dogumdylyk, anamlylyk, sözün ýerine ýetirende de bir hili heňin ýerine ýetirende de şo zatlary saňa tüýsüregimden arzu edýän, maslahat berýän. Esasanam şu sahna çykanda hiç açan dinleýjilerden, tomaşçylardan basylmaly. Sen sahna geldiňmi? Sahna senki. Aýdymam senki, sadam senki. Ählida senki bolýar. Şoň düşünem sen şonu gadanmaly. Başyna başlangda da bir girmeli şoňa. Indi esasy saňa maslahat berjek zadym. Gelecekde saňa tüýsüregimden aýdymsaz äleminde ulu üstünlükler arzu edýän, ulu seplikler arzu edýän, şular ýaly owadan sahnalary hemişe berip durmagy tüýsüregimden arzu edýän. Sag bolun. Edebiyleşer, hormatly watandaşlar, geliňinde bolsa Aýbölügiň ýerine getiren aýdymyna hormatly emin agdarlarymyzyň beren bahalary bilen tanyş bolalım. 9, 10, 10, 9, 10, 10, jemi 67 deň bolýar. Sahnamyzda indiki mawatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Mehriban tomaşaçylar, biz bäsleşigimizi şatlyk şowkuny wetläp dowam edýär. Bäsleşigimizde indiki bolup çykyş etmek nobaty anha ýanymda dur. Eger mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz bäsleşigimizde sizi hoş gördük. Sag bolun. Men Arkadaş şäheriniň Medeniyet Müdürlüğiniň hünärmeni Kerim Akmammedow. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdamyzyň bize gurup beren ajaýyp şäherine ýaşamak, zähmet çekmek biz üçin uly bagyt. Ene görüşimizi ýaşawan ajaýyp şäherimizde ilkinji gezek ýanglan ýarym telewiziýatlešigi dowam edýär. Şo telewiziýatlešige men hem gatnaşýanymy begenýän, buýsanýan, bile gatnaşýan illeşlerime köp üstünlik arzu edýän. Siz bäsleşige gaýtaýdym bilen gatnaşýaňyz? Men bäsleşige meşhur kompozitör Nurhal Mamedowyň sazyna muallifesiň sözlerini söwdüm diýen aýdym ýerine ýetirip beren. Sizi şatlyk şowkun bilen sahnamyza ýollaýar. Sag bolun. Gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza öz sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdamyzyň jany sag, başy tik
tutyan tutumlu işleri elmi dama rovaçlıklara vessensin. Sıvadım qavatlarım, gül yaprağı dodaklarım, boğuş oyunur yanaklarım. Tergülü sana sevdim. Nefes yermenin sözüm, zulmumdan sollu yüzüm, var zaman ayrılmadı gözüm. Senin buryana sevdim gey, tergülü sana sevdim gey. Hayda başına köp oturma, yel gel yel can bibi. Bulut oynar ay davasına, sil gel yeley boy bibim. Ay senin toyli tomusana, il gel yeley zal bibim. Aç kocağı vah kız bağrına, soğal yeley boy bibim. Ay bibi can bibi, ay bibi boy bibi. Bulut oynar ay davasına, sil gel yeley boy bibi. Gelinginde olsa Kerim'in yerine getiren aydımına halife maslahatlarını, adaletli sıyını vermek için Türkmenistan'ın halk artisti Toygulu Jebbar ve ulu hormat bilen söz veriyet. Esselamu aleyküm edildi adamlar. Şunun ha yollaşırmam aydıp geçti. Şu acayip şehri bizim milli liderimiz Kahraman Arkadağımızın paykasından dören ödüm tiz vakitte en bir dünya yüzüne belli olan şehir. Size min ha şol acayip şehirde yaşayanlığınız için hakikaten bu itanmalı adamlardır. Çünkü ilki bilen şunu alı acayip şehri size soğuk verildi. İnne şu yerde hadir yanlan diyarımın geçirilen yeri ilkinci gedek. Onu da şeyle acayip sahnada çıkış etmek ne yaş yiğitlere müyesser etti. Şu acayipleri bize döredip veren milli liderimiz Kahraman Arkadağımıza, Arkadağlı Kahraman Ferdarımıza,
halifa şairtlik yollarını devam ettirmege mümkinçilikleri ödülük üçün hem de şular ýaly ýaşlary üstünlüklere itermek üçün şu ähli şertleri döredip berýän üçin tüýsürekden sag bolaýdyan jallary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, il ýurt bähwitli dünýä ähmiýetli işlerinde hemişe rewaçlyklar ýaran bolsun. Indi bolsa sana benim berjek maslahatym. Hakykatdan hem sen ilkinji ýerine ýetiren aýdymyň gowa ýerine ýetirdiň. Ýöne eýsem de bolsa ikincide sözlerine ne takyplar goýuran ýerleriň bar. Dogry aýdan ok sözlerini. Arasynda säwlikler goýuran ýerleriň bar. Şu zatlary hökmen düzeltmeli. Gelecekde aýdym sadyň aňyrsyna ýeten adam ýok. Şonuň üçin meniň ýoldaşlarym aýdyşýaly köpürek dinlemeli, köp gaýtalamaly. Şonuň esasynda da sulgatyň basançaklaryny ýokary galmak saňa meser etsin. Şu zatlary saňa arzu edýän üstünlük hemraň bolsun. Sag bolan. Sağ olun halifa. Kerim, gelin bolsa halifalarymyzyň size beren bahasy bilen tanyş bolaly. 10 jem baha 70'e deň boldy. Kutlaýar Kerim tidi. Awon sevesin arzu edýär. Diýleşler, hormatly watandaşlar, gelin bolsa sahnamyzda indiki nawatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Mehriban tomaşaçylar, bätdeşigimizde innik çykyş etmek nowaty bolsa, Abana Ifadynak Halkara Açlyk Akademiýasynyň 1-nji ýyl talibi Şöhle Muhammedowa. Şöhle, sizi bätdeşigimizde hoş gördük. Sag bolun. Şöhle, sahna çykmadyňyzdan ozal size şeýle bir soragym. Açlyk günärini saýlap almaňyza näme sebäp boldy? Guşgahanasız, adam arzusuz bolma diýişýäli. Men hem kiçiligimden ata bolan howasym, atçylyk hünärini bolan howasym, şol ugurda ökde hünärmen bolup ýetişmegimi arzu edýärdim. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň mähir ihlasyndan bina bolan Arkadağ şäherine ýerleşýän Abana Ifadynak Halkara Açlyk Akademiýasyny eltdi. Tüweleme Şöhle. Onda sizin maşgalaňyzda da atçylyk bilen meşgullanýan ba bolsa gerek. Elbetde. Biz onu siz saklap durmaly, şatlyk şowhun bilen sizi sahnamyza ýollaly. Eger de mümkin bolsa, şu pursatda ýürek buýsanjyňyzy illeşlerimize ýetiräýsiňiz. Men şu pursatdan peýdalanyp okumagy, öwrenmäge, döretmäge şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman Arkadağly gahrman serdarymyza tüýsürekden alkışlaryny aýdasym gelýär. Ahalteki bedewlemizin şan şöhratyny dünýä ýaýan gahrman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadağly gahrman serdarymyzyň janlaryny sag tutýan tutumly işleri elmedama rewaçlyklary besensin. Köp sag bolun Şöhle, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň sahnamyzda Şöhle Muhammedowa. Acı rahado
is the distance and spaces between us. You have come to show you go on. Near, far, whenever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Gelinginde bolsa şöhlanyň ýerine ýetiren aýdymyna halipa maslahatyny, adalatly synny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Eminler Topornyň başlygy Kerim Ilyas we uly hormat bilen söz geçirelim. Assalamu alaykum. Mehriban adamlar. Ana şuun tarihi waka suwat tuly mühimmemizem. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza alkys aýdýas yürekden. Sebebi edilen iş şu akıllı şehri kurmak, akıllı şehirde görmeye göz gerek dünyanı hayran ediyen şehri vasfın etmek biz neçe aýtsagam bizim sözümüz ejil gelýär. Sebebi dünya halklarının adamları şu yere gelenine şolaryň dilinden eşdiýärse bir şu şehrin bir gowy berk oğudun hemme zady öz ýerine köçeleri, çuwdurumlary, bu minaralary, şu adam ruh etkeşkün öňünde oğudun sahna, man näçe tarypyny etseňem edibermeli. Tarypyny etmäge münasip şäher. Sebebi biz mihmanlaryň dilinden eşdiýäs. O mihmanlar gelenine esasy mihmanlar hayran galýarlar şu şäheriň guruluşyna. Umuman gysga wagtyň içinde şular ýaly oğudun, şular ýaly berk gurulan şäher. Buňa diňe şu Gahrman Arkadagymyzyň şäheri Türkmen halkynyň gelecekki ýaşlaryna peşkeş etdi. Şoň üçin biz näçe alkys aýtdym, az görýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, Arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Şöhüle jigimiň aýdymyny dinledik. Näme şu sahnaň aňartynda ýam söhbetleşik etip başlandan biz hemmemiz sinleýäs. Bir sahnadan näil çykyş edýär, sahnada ödün näil alyp barýar, aljarýamy, dogumlymy, aýdymyň sözlerini üns berýän halifalarymyz bar. Sebebi Magtymul Pragynyň sözlerini aýdym aýdanda ol hasam seni jogapgarçylygy talap edýär. Sebebi akylly şäherimiz Arkadag şäherine Magtymul Pragynyň ady tutup Magtymul Pragynyň sözlerini aýdym aýdymyň özi, şu aýdymy saýlamaň özi bir ullokan bagyt, ullokan bir dogum talap edýär. Şo dogum sende bar. Sebebi näme üçin dogum bar? Eýem sen kiçiliginden arzu edýär, bütün dünýäni hayran edýär. Atysyndäki oýunlar Gahrman Arkadagymyzyna açyp berdi. Sebebi türkmen bedewini wasp etmek Türkmenistanyna biziň bir buýsanjymyz da. Şoň üçin şol ýerde bilim almak, türkmen bedewine erk etmek bir ullokan bagtda. Sen üçin şu aýdymyňam şol bir bedewiň üstüne ýaly bir bedewi wasp edýän ýaly. Onda da Magtymul Pragynyň sözlerini aýdym gaty begenlerdi, buýsanlardy. Bugun kunna Magtymul Pragynyň sözlerini aýdylýan aýdymlar diňe Türkmenistanyna däl, bütün dünýäde ýanglanýar. Bütün dünýäde Magtymul Pragynyň heykelleri gurulýar. Şoň üçin siz ýaşlar Magtymul Pragyny wasp etmek borcuňyz diýip hasaplaýas. Magtymul Pragynyň sözlerini aýdym aýtmak. Şoň üçin aýdymy bir baştan sinetdik, dinledik. Ýekiji ýerine de o sesden çykmadyň, dogumly ýerine ýetirdiň, sahnada da özüňi gowalyp bardyň. Birinji aýdymyňda. Indi ikinji aýdymyň. Ikinji aýdymyň biziň watanymyz dostlugyň mekany. Sebäbi ýaşlarymyz şol dogonluk ýurtlaryň dillerini aýdym aýdy bilmegi.
Ondan töhötleşik etmegi, mihmanlar gelenne olar bilen bir mihman kabul edip şolar bilen guruluşup bilmegin özüm ulluqan sebebi bagtda. Şoň üçin şol ikinji aýdymym bir gowy ýerine ýetirdiň. Özüm şu başyndan dinledik. Şu sesi hemme ýerini alma ýerlerini allyň artykmaç hiç ýeri ýok. Şoň üçin sana üstünlük arzu edýän. Janyň sag bolsun, gelecekde diňe aydym dälle, hem aydym aýtmaly, hem atyň üstündäki oýunlary çykyş edip diňe Türkmenistana dälle dünýäni hayran etmeli ýaşlar da siz. Şoň üçin janyňyz sag bolsun, üstünlük arzu edýäs. Ededileşler, hormatly watandaşlar, geliňinde bolsa şöhläniň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanyş bolalım. 10 bir ağızdan 10 gutlaýaty şöhle üstünlük arzu edýär. Köp sağ olun. Ene mehriban adamlar, görüşüňizi ýalyp, ýaňlan ýarym telewisiýanyňyz diýsen gyzykly, şowhunly we çekeleşikli dowam edýär. Enne sahnamyzda haýsaýdymçy çykyş ederkä. Onu bolsa häzir kärdeşlerimiz bize ýetirer. Arkadag şäherne ýanglanýa owaz. Arkadag şäherne ýanglanýa saz. Arkadag şäherne açylýa göwnüm. Arkadag şäherne ýanglanýarym. Mehriban ýeşler, eziz tomoşaçylar, uly şatlyk şowhuny bilen indiki aýdymçyny ýanymyza çağırýas. Elbetde Sahyjep Arfadynaky Arkadag şäher ýürüte sunugat mekdebiniň bagtyar talibi Murat Kelli Durduýew. Murat Kelli, hoş gördük. Sağ olun. Murat Kelli, Arkadag şäherine uly şatlyk şowhuny bezäp ýanglanýarym telewisiýany ilkinji gezek geçirilýär. Hemme adamlaryň ýüreginde şatlyk duýgulary, ýüzlerinde şatlyk alamatlaryny görmek bolýar. Näle aýdym bilen çykyş etýär Murat Kelli? Halipalarymyzdan miras galan tuweledir diýen aýdymy ýerine ýetirip. Bu aýdym diňe üstünlük getirmän tüýsürem bilen arzu etýär. Ne bize serede oturan tomoşaçylarymyza, telegörjülerimize ýürek arzularyňyza maýdaýsaňyz. Men hem şu Arkadag şäherinde geçirilýän ilkinji ýanglan ýarym telewisiýanyne gatnaşýanlygyma tüýsüremden begenýän. Bize şolar ýalyk mümkinçilikleri döretip beren gahrman Arkadagymyň, Arkadagly gahrman serdarymyň janlarsa başlardyk. Ýurt bähwetli alyp barýan işleri elmydama rowaşlyklara wetlendir. Köp sağ olun Murat Kelli, arzularyňyz sasyl bolsun. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hormatly telegörjüler. Ägir bolsa sahnada Murat Kelli Durduýew karşılaýar. Saklayanım maral yâri Fuwa geledi Ay çekimini olgun yarım Manecede Ay saklayanım maral yar Fuwa geledi Gözüne inme Ay bu çeşmeden ayrı yar Yerden tuvalma Ay haklayanım arane Yar tuva geledi Ay maral geledi tuva geledi
yakasının ağlı yari bir cindatın değil. Ay bizler bilin bağa yarım seni çakan değil. Ay hakla yolun marane yar zuğa geledi. Ay maral geleni zuğa geledi. Ay ay hakla yolun marane yar zuğa geledi. Vakit Yad yelidey erkanasın, yad gölidey görkanasın. İşitsinne mirdanasın, izirelli ovağıydı. İşitsinne mirdanasın, izirelli ovağıydı. Kalbim sana sayilindi, fin yoluna mayilindi. Nemediysen kayilindi, vakit bolli ovağıydı. Nemediysen kayilindi, vakit bolli ovağıydı. Gelen Murat Gelli'nin yerini getiren aydımına halipalarımızın berjek maslahatlarını dinleyelim. Türkmenistan'ın halk artisti Leyla Begnazar ve ulu hormat bilen söz geçiriyor. Anha arkada şehirine yaşlarımız özlerinin oğudan aydımları bilen çıkış edip dururlar. Murat Gelli, sana yeni bir aydım hayiş ediyen. Sen esası bizim iyili yaşlığımız Türkmenistan'ın halk artisti Kaka Durup təcim fın aydımlarını qoğu yerine yetiriyendi. Toylarda da kən yerine yetiriyen şol Kaka Durdu halipan aydımlarının birini hani yeni bir himlent vermen hayiş ediyen. Bilbillik kapata düştüm. Bevül kimin atır taştım. Yuvanım gülab suğuna. Yuvanım sen bizden kaçtın. Nurana ay, nurana ay, bolu bilmez yağıtı cahanna sana tay. Nurana ay. Şu yerde ben diyecek bolyandadım. Sen öňem sahnaları bedek gelýän, odan aydımlar yerine ýetirýän, köp sahnalarda bile de çıkış etdik. Sen geleceğin bar, sesin gowy. Yankı halipalan aydımlarını yerine ýetirende, enha öwedili tekayfın, ana berde attanafın, Kaka Durdu halipan aydımlarını yerine ýetirende şeýle bir süýji yerine ýetirýän. Yankı suwa geledir aydımnam sen ana berde halipan aydany dinläp aýtdyň, elbetde bulam yerine düşdi. O yerine ýetirdiň. Gelecekte sana tüy süregimden owadan aydımlar yerine ýetirmeňi, biziň sahnalarymyz hemişe bedäp durmaňy, ähli biziň ýurdumyzda geçirilýän toy dabaralarymyzda öz aydymlaryň bilen çykyş etmeň tüy süregimden ardy edýän, sana ak ýol ardy edýän. Sağ ol. Anham Murat Gelli görüşüňi ýaly sahnamyzda halipamyz bilelikde hem aýdym aýtdyňyz hem halipamyzyň gowy synyna münasip bolňyz. Gelin bolsa siziň bahalaryňyz bilen tanyşyp olaýaly. 10 10 10 10 10
10 jem baha 70'e deň boldy. Murat geldi biz size sungat äleminde Ýanglan ýarym telebäsleşiginde ulusynyklar arzu edýär. Sağ olun. Edebiyleşler, hormatly watandaşlar gelinginde bolsa, sahnamyzda indiki nawatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Biz bäsleşigimizi şatlyk şowkyny betlep dowam edýäs. Bäsleşigimizde indiki çykyş etjek aýdymçy bolsa, ony meniň ýanymda dur. Eger mümkin bolsa özüňiz bilen tanış edäýsiňiz. Men Sahjek Barif adyny Arkada şäher ýönetim sungat mekdebiniň 1-nji ýyl talebi Zöhra Bekiwa. Zöhra, sizi bäsleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Eger mümkin bolsa, iýleşlerimiz bilen ýürek boýsanjyňyzy beýan edäýsiňiz. Bize şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak tutýan ähli tutumly işleri elmi dama rowaşyklara weslensin. Köp sağ olun Zöhra, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz sizi sahnamyza ýollaýas. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň sahnamyzda Zöhra Bekiwa.